Salam. Salam vatandaşlar. Assalamu alaikum. Umedalaňyz, unutmasaňyz, şu wagt hem Türkmenistanda hem Türkmençilik TikTok, YouTube kanalda hem şu wagt TikTok'ta edilýän bir neme bar. Bir minut şunu men oňa geçireýin. Sesim oňa gelýän vatandaşlar. Salam. Şugun eri dostumuz bilen käbir gepleşik geçirmekçi. Türkmenistanyň içinde gynansaňam hosarlara basyş edilmegi esasında şugunky edilýän gepleşik aýdyljak zatlar hakykatdyr we başymyzdan geçýän zatlar. Ilki bilen şol barynja awgustdaky waka bilen başlamakçy. Şol gün meniň özüm hem gatnaşdym we meni polisiýa bir kanun ýagdaýda içerik salyp, soňam konsullugyň maňa beren arzdasy esasında biz 3 gün saklanlyk. Hawa soňunda adalet ýerini tapdy, çykdyk. Adwokatlar töwereme bärde güýçli işleýär. Indi şo günkü bolan zada geleliň, şo gün başda näme boldy? Efiri paýlaşalyň watandaşlar. Şu wagt hem Türkmençilik kanalynyň YouTube, TikTok kanalyna hem YouTube kanalyna gidip durýs. Indi senden bir zatlar soramakçy. Şo gün näme boldy? Şo gün gelen wagtyň efire nime konsullugyň öňüne gelemizde men öz başymdan geçen zada aýdaýyn. Men günü ýaýlym esasında şol ýerik bardym. Ýöne şunun bir minut nemesini göremek. Şu wagt hem TikTok'tan gidip durmaka diýen, ýöne şimdilik bitir. Vatandaşlar bir minut. Şol gün nähilek bolup geçdi? Men şol gün oglanlaryň üstüne topalanlyklaryny, oglanlaryň üstüne topuluş bolanlygyny men şol gün özüm içerik giremden soň ilki senden eşitdim. Ha diýdiň, agam näme boldy diýdiň. Ha diýip elini görkezdi şey diýip eline bıçak nemesi ýarasy diýipdir. Ondan soňam vatandaşlar bolanda atşy garnyndan bir bıçak degme ýygy galan ýerine 4 ýerinden. Ve şol bolan wakada şol oglanyň başyna gelen wakalary nähädir öz agyndan eşitmekçi. Hani bir nämeler başyna geçdi, şonu bir görüň bersen. Bir awgust aýynyň 1-ne saat 16:00 konsulstwa öz arşykaýatyny aýtmaga bardyk. Bardygymyzda o taýda polis ekipleri durkene. Bize siz gelmäňize hakyňyz ýok. Izyňyza gidiň diýenne tamam diýip izymize aýlanyp Türkçe olara tamam diýdik. Bolýa diýip izymize aýlanyp izymize dönüp ýöre uradyk. Ondan soň biziň deňimizden oglanlar geçip gitdi. Seredip geçip gitdiler. Ondan soň bular näme üçin ka diýip deň alyp bir teretdik. Soň konsulstwaň arka tarabyndan bir köçä geçdik. O taýda türkmen watandaşlarymyz bardy. Näme bolandy? Türkmen. Daşary ýurtda görseň bir türkmeniň görseň degenýär-de. Ýa. Bular bilen gürleşip gidip barýardyk bolýan arkamyzdan. Bir sürü oglanlar ýörek gelýär. Biram 3 tane maşin gelýär. Bir tane uly maşin. Ford Transit, biram Hyundai ak maşin. Bilemok markasyny Hyundai diýeni bilýän. Ondan soň ýene bir maşin bardy. Ben kän üns vermedim, ýanymda bir oglan bilen ýörek barýardym. Öňümizden hem 3 tane heleý barýardy. 4 tane erkek, 4 tane erkek barýardy. Olaryň öz şo pasportynyň wagty dolanyny sebäpli gelenler. Şo badar onam işleýän kenlik gelipdiler olaryň. Ondan soň Esko diýilýän watandaşymyz şu watandaşymyz şoň soň başyna gelen edip menem öz kanalymda bildirýärdim. Suat Kargo diýämi näme şonnaky oglan maşinlan Sadyk Kargo. Sadyk Kargo. Bilemok. Düşdi de geldi. Ýanyma teretdi de dänim näme bir näme sorady.
Soň men aýtdym, bilemok, öňde bolaýmasa diýdim. Bolýa diýip geç gitdi, ýanyna da izinden adam 2 sany oglan, soň menem ýöräp uradym. Ya gapdandan olan topornan bir oglan ýöräp barýady. Öňe barda dänim bir zat diýdi-de dänim ejeňiz plan edeýin başlady, däm urşup başladylar. Näme etýäň diýip saklap uradym, durum ho diýim, türkmen näme üçin urşaňy beýtmäň diýip aralap saklap başladym men muny. Menem urup başladylar. Ýanymdakylara, heleýlere çenne saldyryp barýarlar, urjak bolup. Ol manada ýanymda da bir sany ulu adamy urup eňegini maňlaýyn çapyp taşlap gitdiler bolyn. Maşina mindiler. Menem kamera aldım diýerim bulary. Maşyny kamera aldım. Nomerine çenne aldım. Bir delillik diýip. Näme bolaydy diýen ýagdaýlaryna. O menem paýlaşanlar öz kanalymda siz gördüňiz watandaşlar. Şol topulup bir furgon nämeň içinden geçip giden ak maşin 34 BNZ Ford'my şol? Ford maşinina içem iýdi şowat iýdi oglandan doly şowat. 35-40dan uğrak oglanlar wady. Olar bilen baş eder ýalaga adam. Yani organizowany gruppa boy näme şu watandaşlar? Gruppa boy. Yani şolaň hemmeti gruppa boy bolan üçin bulaň jenaýaty uly bolýar watandaşlar. Şol dilli uşukly edilen jenaýat hataplanýar we Türkiýede de şo zat ýöne ýerde ýatan okşa watandaşlar. Ondan soň kamera alyp durkam gördü-de dänim arkasynda gapdaryna bir oglan aýtdy, kamera alyp dur diýdi. Alsyn diýdi-de dänim söýüp gitdi. Ol mana maşin Ford Transit gitdi, izinden ýanky maşinlardan düşdüler-de dänim maňa gelip urup başladylar. Telefonumy aljak bollar, boýnumda sunkam bady. Sunkamy alyp bir oglan maşiniň içine girdi. Menem maşiniň içine bökdüm sunkam üçin. Urup başlady, menem urdum. Dogry aýtsaň, menem urup başladym bulary. Aňardan arka tarapyndan gelip eýlek gapyny açyp ýanymdaky oglan men sunkamy alyp ýanym bilen gelen oglan gaçdy. Bular wara şu kamerany alanyny gören soňlar şu kamerany alaly diýen pikir bilen ýankyň sumkasyna ýapyşýarlar da. Sumkasyny alsalar şo sumkanyň içinde telefon ma diýip sumkany almak niýeti bilen ikilenç gelýärler ýanky telefon almak üçin. Telefon aslında sumkamda däli, juýumda. Onsoň ýöne sumkasyna pasporty we kimlikleri we ana şo zatlaram gidirmejek bolup bolan. Şo dokumentlaryň üçin geldim menem gelemde. Ol mana çep aýagymdan maşynyň itki tigiri bassy. Şo urşup otyrkam, rollakam bileşin ruşnoýuny çekip, el tormuny çekip, aýagyma basdyryp, şo taýda urtdurkalar, sunkamy alyp gaç nemetjek bolup durkalar izimden gelip biri 2 satanyň ortasyna dekdi. Men barskyndan gitdim, şonda da ýöne öz elim güýjüm gidirmedim. Sunkamy alyp gaçyp barýan oglan, dostum, ol gaçyp barýady bolyn, menem oň izinden ylgap başladym. Indi maşin buny kovalap başlady. Menem şo maşiniň öňüne düşüp, sunkamy aldyrmasa bolýar diýip, menem köçeden ylgap barýan oglanlar urup barýardym, ýykyp barýardym. Çekilsinler diýip. Ol mana köçe aňarky 3-nji köçesine gelemizde, ýam konsulstwaň arka tarabynaky 3-nji köçesine gelemizde öňümden bir oglan çykdy, näde çykdy men bilemok. Ýöne başym ýam o taýda dönüp, köpçülük başagay adam. Öňümden bir çykdy-da dänim eli bilen pyçak ýaýkap başlady. Menem durgaw näme etýäň diýdim, bolyn küçükde garnymdan dilik geçipdi. Biram ahyry elim alramda elime çümdi. Herediň watandaşlar. Tünküne çenne bardy. Elim ganap başlady. Ol mana adamlardan ýardam ediň diýip ylgap maşina minjek bolup maşinakam bir maşin gaçyp gitdi. Türk adam kömek etmedi. Biriniň howlusyna gelip gaçdym. Ondan soň howluň içinde kömek ediň diýdim. Sag bolsun Türk watandaşlar kömek etdi, suw berdiler. Bular dagaşanlar indi diýip köçe çykyp ýöräp başladym. Gan akyp dur garnymdan, elimden. Ýöräp başladym bolyn. Uly ýola çykdym. Marmara nemesiniň ýoly, demir ýol jaddesi diýär. Demir ýol köçesi ýa. O taýdan ýöräp barýardym, biz bilen gelen oglanlar şo ýanky tanamak olary milisiýeler saprawazda edip barýarlar. Kaptandan maşyny. Menem bulaň izinden ýetdim. Milisiýeler meni çağırdy, Türk polisleri. Sen
näme boldy? Eliň näme gany? Maýkaň näme üçin? Tişörtüň diýer. Bular ne? Ýyrtykda. Ýyrtyk. Garnyňa näme boldy? Bıçakladylar diýdim. Näme sebäpden diýdi? Kamera çekdim, şuny ýala etdim diýdim. Görkez kameraň diýdi. Menem olardan soradym, siz polis bolsaňyz kimligiňizi görkeziň, menem görkezjek diýdim. Ol mana bolýa diýdi de dänim polis kimligini görkezi. Görkezenden soň menem wiýany olara görkezmezden öň tanadyk WhatsApp'da kim ma bolsa hemmesine paýladym. Türkmenler görüň näme diýip görler diýip. Ondan soň bulara wiýany görkezdim. Wiýany görkezdim, telefonjy güýme sallym. Ýzynyň Yunus polis 2 bile maşyny gelýärdiler. Buňa minnir goýarlar. Sen arşgaýda etjekmi diýip etjek diýdim. Men ýok ýerine tökmedi, şuny ýala etdiler, men diýdim. Şikaýet etjek diýdim. Ol mana Yeşilköy karakoluna äkidiň şuny Yunus'dan eline tapşyryp meni goýberdiler. O taýyp geldim. O taýyp gelem soň arşgaýda etmäne geldim, gapyň agzyna 2 polis durdy, 3-nji polisem näme bakçalary bar, baglary. Aňarda oturan türkmenler emma ozoň bir sürü adamlar otur da baglyna. Ol manada men girip şikaýet etjek diýemde konsulstwa baramyzda milisiýalaryň ýanyna bir gara ýagyp türkmen oglan bardy, bir denan bile gelipdi. Bu oglan geldi. Bu oglan geldi de dänim ýörek gitdi de dänim ýanky polisiň ýanyna bardy da dänim polisa bir zatlar diýdi. O polis geldi ýene de. Oňa ýene çağırdy da dänim bir zatlar diýdi oňa. Soň gelende men aýtdym şikaýet edip bilýän, şikaýetde bulup näme edip bilýän, şikaýetimi tawşyryp bilýänmi zat diýen. Şikaýet etjek bolýardy polisiýa watandaşlar. Şikaýet sen bekletjek, garaşdyrjak seni, garaşyny täk diýdiler. Menem garaşyp dur. Olma o taýda tanadyklama jaň edip uradym. Birinjilik bilen Dursultan Taganowa jaň etdim. Dursultan Taganowa diýdim, siz diýdim, näme şuny ýaly tanýan, şuny ýaly daşyňyzdan diýdim, näme etdiler diýdim. Meňe marşgaýtym diňlän oklar bular diýdim. Ol mana sag bolsun kömek etdiler. Ondan soň men polis çağırdım da dänim polisiň üstüne gyýgardym. Men diýdim şuny ýala etdiler, nä hak çykaryp otyrlar meni, indi men näme deýin diýdim. Polisam aýtdy, garawul nemeleri var, garawul oturulýan külbesi var, buň içinde jandarma, polis oturýar. Ýörüýte nemeti. Naryad oturýarlar, buň içine bar diýdi, saňa ýol izgörkeler diýdi. Menem girdim de dänim suw soradym, suw berdi. Aýtdym, şuny ýala etsem näme hilek bolar diýdim. Bulam aýtdy, sen diýdi, bular bilen urşak bolup zat edip göreme diýdi. Gitýäňde dänim hökümet we adalat bar diýdi. Polise näme döwlet hastahanesine gitýäň, dark raporuny alýaň diýdi. Tençkes ýeteni arada kagyz alýaň diýdi. Ondan o taýdaky banitsada oturan doktor, näme polisler seni ýörüýte uratmaly karakollaryna, bu polisiýa bölümine uratmaly ýerine aýdarlar diýdi. Menem bolýa diýdim, o manada ýanymdaky oglanlarym urlanlar wa, men olardan habarym ýok. Ýola çykyp ýanky dostuma jaň etdim, telefonum mennedi, oňa jaň etdim, sen ýerde diýdim, men şular ýaly ýerde bukulyp durnydy. Menem aýtdym, üstüm maşyn ýyrtyk, elim ganap dur. Gaýra adetde dänim sen gel. Maňa diýdim, üstüme bir geýer ýaly bir daha da kel diýdim. Bolýa diýdi, menem geçdim bagyň aşagyny bukulyp gideden oturdum. O manada 2 sany motorly oglan, türkmen oglan geçip gitdi. Meni ýyzarlap görenler men bildim. Sesim çykarman bukulyp oturdum. Bular meni gördüler, görmedikden geçip gitdiler. Soň ýanymdaky dostum geldi. Merdan diýilýän oglan. Sag olun, geçmiş olsun diýe hemmesi Allah ýalkasyny. Sag olun, taňar ýalkasyny hemmäňizde. Onunla da ýörä uradyk. Bir öňümizden bakkalyny magazin çykdy. Magazinden suwallyk agzym urap dur, elim aýam titrap dur, özüm gorkuly. Bir sürü oglan üstüme toplanan soň. Bolýa bir adam däl, 2 adam däl olar känlik.
Men gorkup durýan bıçagam görenden soň ondan soň o taýdan suwallyk ýanymyza bir zatlar atışdyraldyk. Oglanlar bilen şoň oturşmaşa edip otyrdyk. Bir görşeliň bazar onu bugun bir oturalım haçandan näme görşem dok diýip otyrpak. Telefonumy jaň etdim. Gürleşik boly gidip barýakam eýam ýzymdan bir telefonumy çekip aldy. Aýlanyp seretdim bolyn şol maňa topulan oglanlar telefonumy aldylar. Näçe sanakdy şolar şo wagt arkanda? Şo wagt şolar 3 maşin bolýar, bir geldiler matborly, bir geldiler. Ay, garaz bir 20 ýakdaş oglan wada da. 20 oglan bularam 2 sanak bolup galan. Ilki ödem polis karakolu şol Indi men telefonumy arda çek bolup ýygyna gaýdan ýeri wagty da. Indi men telefonumy alan oglanyň bilinden girdim de bu joklap durdum. Bulam aýtdy, "Goýber adam ýaly düşünşeli" idi. Menem adam ýaly düşünşmer, o adam ýaly düşünşeli diýdim. Siziň etýäniňiz ýalňyş diýdim. Türkmen bilen şey etmelimi diýdim. Ol manada pistolet aýyr diýär. Silah aýyr diýär, silah aýyr diýär. Meni bıçaklanan oglanam dur şo taýda. Silah aýyr diýär, silah görkezme diýär. Meni pistolet mi watandaşlar olan? Menem gördüm de dänim elimi goýberdim. Doğrudan hem pistolet ba. Ondan diýdim sesim çıkarmadım, telefonumu aldılar elimden. Maşina mindirdiler, ýanymdaky näkidip urdular aňyrakda. Ondan sen neydi bizi näme üçin urduň diýdi. Men sizi uramak diýdim, siz başladyňyz başyny diýdim. Owal mana sen başlamadyk bolsaň, kamera almadyk bolsaň biz hiç taht değmezdik diýdi. Menem näme üçin kamera almalyarmy diýdim. Hakym ýokmy diýdim. Hakyň ýok sen diýdi. O nähilek men telefonum bolan soň hakym bolmaýar diýdim. Maşina saldylar, meni konsulstwaň öňüne eltdiler. Owal mana konsulstwaň öňüne eltenne konsulat taşyrjak bolupdurlar meni. Telefonumy elimden aldylar. Bir polis çykdy, konsulstwaň kapysynyň öňüne de dänim şo taýda toplanyp duran polisler wada bir känem däli. Bir 7-8 sany, 2 sany polis maşyny wady. Bulara gyýgyrdy. Baryň ýok boluň näme diýip türkçelap söýükdi. Ol mana ýanky men telefonumy alan oglan. Yani şo wagt watandaşlar şu edilýän oglany konsulu eltmek bolan niýeti ýene. Öň birini etdiler. O adam Farhat eltilen içinden urulup çıkıp duran wagt şo wagt. Sebäp diýsen polisiýanyň şo taýdaky bulara baryň ýok bolan gümüň çekin şu taýdan diýip töwen wagty. Şo wagt içeride beýle oglan Farhat diýen oglanyň urulup çıkarılıp durulan wagt. Eken munun soň bilýäs arasynda gepleşemezde şol oňaýdýan ifadesini baryň gümüň çekin diýenne bulamady menem eşitdim şo ýapy menem şo maşynyň içindedim diýe. Yani bu wagtam şol muga getirilen wagty. Soňam içinden hem çıkıp gelýän ýöne bu maşynyň içinden onu gören ok, olam muň içindedir öýden ok. Bu ýöne polisiýanyň azakany şolar bilen bilerekdigini bilýär da. Netijede o polisiýalaram diýen, yani şol oglany siz urupsyňyz, şu çıkıp bir arda daýsa siziň baryňyzyň işiňiz görýär diýen watandaşlar. Neyse hakikatlar ýuwaş-ýuwaşyna emmäňi düşünýänsiňiz, içindäki bolan zatlar hakikatdan hem daşyndaky organize oluny çete yani mafiýa ýaly ödara şahsy behbitleri bolup duran bir kargo firmasy bilen konsulstwanyň ödara behbitlerini esasynda edilýän oýunlar. Yani gurumoçuluklu jenaýat diýilýär o. Gurumoçuluklu jenaýat ýöneköý jenaýatdan has agyrak gidýär watandaşlar. Yani bularyň tek uzunrak sorap oturmaly. Eger şolar Türkmenistany yani Türkiýede jenaýat çekmese konsulstwanyň işgärleri olar onu Türkmenistana çekmeli bolýar. Sebäp diýsen bizim konstitusiýamyzda da bar gurumoçuluklu jenaýatyň nemeleri. Onsoň dowam näme boldy? Soň şo taýda men telefonumy alan oglan konsulstwaň içine girdi. Şo girmäke polis geldi de dänim şoňa gyýgyrdy, gidim diýip. Ol manada polis maşyny geldi de dänim sen planymy diýdi. Evet diýdi. Hawa men diýdi. Ýok bol şordan gumуň çek görünme diýdi oňa da. Gaýdyp şorda görünmäň diýdi. Ol manada maşynyň roluna oturan oglana gapdalymda 2 sany, öňünde de bir oglan. 4 kişi olar, menem ýeki özüm ortalaryna otyrym. Şonu aýtdy, muny äkediň diýdi. Näme telefonumy alan oglan.
Bolýa diýdiler. Bu maşinam türkmen nomerli, Laban nomer, markasy Opel, renk gyzyl. Ondan meni akitdiler. Nira akitip barýaňyzy diýsem, seni depo akitýas biz diýdi. Yani sklada. O sklada akitip barýas diýdi. Men ama aýtdym, näme sebäpden? Sen näme sebäpden geldin bärik diýdi. Men diýdim, şuňa dokumentlar diýdim, şoň üçin geldim diýdim. Pasport meselelerini Menem bozdurmagy. görüyorum diýdim, biderek diýdim, näme etmäň şunu diýdim. Men näme etdim size diýdim. Bir men ejem ýarawysyz diýdim, oňa kömek etjek bolup ulgap bernidim. Her kimden kömek soraýan diýdim. Döwletden peýda ýok diýdim. Siz näme üçin beýtýäňiz diýdim. Garaz bular men diňlän, o üstüme gelýärler, näme etýärler, gorkujak bolýarlar. Men ondan soň sesimi çykarman oturdum. Men aýtdym olara, men diýdim, Anadolu ýakasyna biletlerim ýok. Awrupa ýakasyna biletlerim ýok. Anadolu ýakasyna oturýan, Anadolu ýakasyny hem berin bilýän diýdim. Siz meni nire akıtıp barýaňyz diýdim. Ýene täze. Ýene sen otur sesini çykarma diýdim. Gören bir yerinin Türkiýe kanunları esasında da bir yerinin hürriyetini, özgürlüğünü elinden almak diýip cinayet var da, yani azatlygyny, erkinligini bir kanun ýagdaýda elinden almak. Yani Türkiýanyň kanunları esasında bular cinayete çekilýärler. Bular bäriň esasında da suda gaýete çağırylyrlar. Çekiltagam advokat nemeler berilip watandaşlar ýakyn wagtda bularyň belki telewizionyna çykmagyna garaşyp bilersiňiz yani. Başka? Ondan soň meni aýlap ara ýollardan, uly ýollardan aýlap hem telefona gurlaşyp barýan, maşyn süýüp barýan oglan. Olar nire gitdi, olar nire gitdi, zat diýip. Ondan soň aýdym açan boldy. Garaz gurlaşyp barýarlar telefonu. Soňra meni bu küçük çekmece diýil ýani ýere eltdiler. O taýy ýetmäkäk birinden jaň geldi. Jaň geldi. Bulamaň telefonuň sesini gataltdy da dänim aňarda gurulýan ama arasaça tekece gurulýar. Bolýam arkaýyn bolam zat diýdi dänim meni näme düşürdiler. Düşürmäkälerim maňa diýdiler. Sende pul barmy diýdi. Ýok pulum diýdim. Men diýdim ýandaky ýany eltiň diýdim. Sen düşürde kelläme artmada düşsene diýdi. Ben aýtdym, ýanymdaky nirde diýdim, men telefonum nirden diýdim. Telefonum konsulstwadan birinji gün alarsyň diýdi, hepden birinji gün. Aýyň ikisine. Şu açın telefonu eline däl watandaşlar. Çünki telefonu şol olanlarda we konsulstada diýerler, bolun konsulsta berdilerim ýa özlerine mi bilem zok ýöne konsulstwadan alarsyň diýdi. Şey diýipdirler da. Ondan soň bolýa diýdim, siziň bu etmişiňiz bolýarmyny diýdim. Ondan soň kelläme agyryp dur, bira urulgy, kenem kelläme agyryp dur. Sesine janymam ýanyp dur. Menem bulara söýüpdim. Siz erkekmi diýdim. Erkek bolsaňyz diýdim. Gelin bir-bira diýdim. Uşak bolsaňyz diýdim. Ay sen ejeň näme diýin barsypdyr, näme şol ýar sözleri ulanýar. Oňsoň menem bolýa diýdim, sesimi çykarmadym. Ol mana tramvay ýolunyň köprüsiniň altyndan aşagynadım. Ondan soň ýokary çykdym. Tramvaya minmek üçin ýanymda pulum ýok, zadym ýok. Ýöne jüginde ak pilim vardy. Menem bilemok. Bu İstanbul kart diýer, ýa-da basyp geçirýän. Muň içinde de 1 milyonluk bar eken pul. Bilemok. Jüglem dörşdirdim, zat etdim. Şonuň çykdy. Başga zadym ýok ýanymda. Ondan soň bekçiler durýan o taýda. Maýkam çalşdym, muň şonda da maýkam gan. Bärik geldi çağırlar, bardym. Kimliň berdiler, kimlik ýok, şuňa diýip aýtdym bulara. Bekçilerem diýdi, näme üçin beýle boldy diýdi. Menem bilemok, şu taýy arşgaýet etjek bolup barýan diýdim. Puluň zadyň barmy siňde diýdiler. Menem aýtdym, ak pilim ma diýdim. Häzir basyp görjek diýdim, şuny. Kadıköy'e çenne barsam bolýa diýdim. Bulan bolýa diýdi. Bekçilerem ýoluň ak bolsun, özüňe gowseret zat diýdi, bolmasa sen karakola gidip şikaýet et diýdi. Men etjek gal ýöne näme bolanyna düşünjek diýdim. Olmana bastım, minnim geldim, Kadıköy'e geldim, bärik geldim de tänim dost olanım, ýany geldim, aýtdym şuňa adamlara jaň edip başlaň men şuňa etdiler, men konsulstwa şuňa etdi, bilemok iş birligini ýapan bolmaklaram ahmal diýdim. Dogrudanam konsulstwa ýani kargo bilen iş çalşýan eken.
bu Farhat diýilen oglany tutup kargoň oglanlary näme teslim etdiler. Eltip berip iş birligini ýapýan kenler bildiň. Bili işleýärler, o watandaşlar olar bili işleýärler, bu halkymyz şeýdip ýani öz bähbitleri üçin işte şu wagtky düzgünüň sistemaň ütgemegini islenoklar, ütgese olaryň belki öz şahsy bähbitleri ziýan görjek. Ni konsulstan işçilere ni durşuna ütgär, olara durşuna çalışylar, bolun ýene de sen işçide bir galarsyň, onu bu eden jenaýatyň, ýani guramoçuluk eden jenaýat üçin jogap bererler. Bular diýse diýbersin o YouTube'a çykyşyp, ay bular öz arasyny uruşýardy, bular bir-birini söwüşýärdi diýse diýbersinler, o ertekisini gitsinler prokuraturaň öňünde jogap bersinler, bir ederler. O seni meni ağlap bilersin belki, ýa-da hiç wakadan habarsyz adamlara ananyp bilersin belki ýöne. Senin intikadiýetiň öňünde, delilleriň öňünde jogap bermeli ýerleriň bar. O zatlary uje bize allyk, o zatlar şol iş ýerleriniň kargoň iş ýerleri hem şoň içinde şolaram deň derejede jogapkär. Şol taýyk baranyň hemmesi daşyna çykyp hereket edeniň hemmesi bar watandaşlar. Ýani gynanýas elbetde ýene şu türkmenlerimiz bolýar bolun. Näme etjek? Her kim eli bilen eden zadyny egni bilen çeker da näme? Biz olary topulun däl, başlyk bar garşylyk görkezden biz däl. Degmedik bolsa şol olanlar gönümel şu taýdan Marmaraýdan öýüne aýtmana ýerine barýaka, üstüne topulun olur. Günäkär olur. Biz hiç açan bir de bir ýerde degmese biz bir ýeriniň toguny topdiýamda. Yani Türkmenistan'daki bir kanun hareketleriň barlygyny aýdyp görür öňden bäri. Ina şonam suud etdiler şu watandaşlar. Ni bunyň ikinji bulany birinji ýüdi görünýän ýüdi watandaşlar. Munyň ikinji ýüdi bar. Indi şu dostumyzyň Türkmenistan'daki hostarlaryna Türkmenistanyň hökümeti azar berýärmişine. Wa indi şu wakany dinlediňiz. Bardy polisiýa aýdypdyr, bu basyn açıklamasy diýilen zat kanuny däl, ruhsat alınman edildi. Şoň üçin barın gidin diýe, bulan boranly diýe-de izine gaýdýa. Garşylyk görkezdenok. Ya söwüş paýyş söz ulananok. Boranly diýe-de gaýdýa. Ana men açıklajak bolup jan etdim. Men bar gidin diýse de men gaýtmadym ýylyma. Ýöne ana men şonu şoň üçin içine girdim de oturdum 3 gün. 3 gün 4 gün oturduk da çykdyk. Ýöne biziň medeni işimiziň bir kanun dälligi suud edildi da, bir kanun näde ýapdyň biziň tek basyn açıklamasy edip bilmedik yani. Basyn açıklamasy bolmady o taýda. Bolmaka allyňyz, sallyňyz. Men aýtdym onu beýleki watandaşlarymyzdan göýberiň da diýsem, gel onu men saňa diýdi düşündüröýün, sizi bar gidiberiň diýdi, men aldy da maşyna mindirdi, karakol etdi, o taýdanam biziň bilgilerimizi, kimliklerimizi konsul uradýa, konsulum biziň adymyza arşikaýet hatyny uradýa, ana şolardan men arşikaýet edýändim. Yani danışıklı dövüş değil ya Türkçe, yani alalaşıklı uruşyalarda, uruşturyalarda. Neyse bu zatlaram hem mezadi düşündürüşlerde berildi. Şu zatlaram neticede ikinci ýüdi bamyň, ikinci ýüdi. Yani bular gaýdanyna ýygyna topulanlar, topulanlar bolýan indi Türkmenistana da için ýakaýynýan ýaly hökümetiň organ işgärleri bularyň hojalyklaryna baryp nälik nimeler bolupdyr şu taýda da şonam özüň agdyňdan işdi. Neme men geldimden soň konsulstwa gitmäne gorkdum dogusy. Bärden men äkiderler, aňarda watan dönügi diýip urarlar, öldürürler, türmäge basarlar diýip pikir etdim. Geldim de dänim özüme telefon aldym. Ozoň konsulstwadaky duran nomerimi ýaptyrdym da dänim täzeden açdyryp aldym. Ozoň öýdäkiler bilen habarlaşdym, bolýan sen näme edip berdiň diýip aglarynyň gelen söwüp başladylar. Aga sen näme üçin ýaly işlere katylyp bersiň diýdi. Vay diýdim, durun diňläň alky diýdim. Men diýdim, hiç kime ard edemok, şikaýet edemok diýdim, intäk diýdim. Men diýdim, gitdim şun ýala getdiler, dark rapor aldım, şun ýala getdim diýdim. Ýöne ta arşikaýet edemok hiç ýerik diýdim. Men näme üçin onu şun ýala getdiler? Men ardymy düşündirmäge bardym diýdim. Hepde içinde boş günüm ýok, baglarym boş diýdim. Bir 10 ýaş punt wagt bolsa bir gurlaşar diýip barpdym diýdim. Olma öýdäkileri alypdyrlar, iksan gyjygym, öýli işikli, olar alypdyrlar, ýaşulym alypdyrlar, oglanjygym öýlenmedik, onu alypdyrlar. Onsoň men owada uçada duran ýerim ma, owa propisasyny.
O taýda men genneje malýalar, aga malýalar, garad bular köseýärler. Sizin oğlunuz watan dönügi diye. Bu nähilek watan dönügi bärde. Men hiç kime şikayet edemok, ard edemok, zat edem. Soň gyjygymy goýberipdirler, ulu gyjygy maňa jaň etdi, gönümel jaň etdi. Imodan habarlaşan adam gönümel jaň etdi. O jygym näme diýsem sesi gürlük gidipdir, ağlap oturýar. Nirde sen nidim, näme etdiler size diýsem, menem ağladym. Dogry zat, dogry. Hojalygyňa bir dokunsa, yakmayan iş bu. Namartlygyň işi bu. Gelsinler, men ýaşym wagtym doldy. 18'den men ulunny, 18 ýaşly dälmen. Näme etjek bolsalar maňa etsinler. Gelsinler, menden hakyny talap etsinler, sorasynlar, sen näme üçin şey etdiň diýsem men aýtjak. Düşünürjek, düşünýän adam bolsa, düşünşjek. Oğul mana sen nidi, telefonuň öçür diýdi bir aýalak, sesini çıkarma, git diýdiler. Benim telefon bilen man nädip men bu uly ýurtda, uly döwletde ýaşaýyn diýdim. Nädip ýaşaýyn diýdim. Sen öçürmesen gaty görme, haramzada näme diýip jigime maňa başda. Soň ertesi agam jaň etdi, agam şun ýalak, sen näme üçin beýtdiňini, näme seni watan düşman etdiler. Awa sene ýan delan taýyn napdyrlar diýdi. Bular men telefonuma alýa, adresimi görýärler, içini bakýarlar, kim ma, kim näme, nähilek, awa haýsy, dogony hemme zat ba içinde bir-birden alýarlar, tohum köseýärler. Men habarlaşýanlarmy köseýärler. Bu hi adalat meni şu, adalat meni. Menden sorasynlar, menden nemesinler. Maňa men nomerimi ýapdyryp açdyrdım, kimligim o taýda dur, telefonum o taýda dur men. Men kimligimde girse näme iş, nirde näme etýänligi bolsa bildirşi çykýar. Nomerime jaň edip bilýär konsulstwa. Öz götümden gorkmaýan bolsa, jaň edip bilerdi, aýdardy maňa. Näme edip azy sen şunu ýalak edipsiň bolýan, biz bilen ýani guruluşmagyna hak guruluşy bilýänmi diýip maňa aýdardylar. On ýal zat ýok, gönümel Türkmenistanaky hojalygymyzy kösäp, biziň agzymyzy ýumdurjak bolýarlar. Onsoň biziň hojalyk